Hayırlı gün. Bugün sizler menен oňay peçene pişirýän reseptini bölüşemin. Bizge 1 jumurtga, 1 vanilin, 10 gram razrık etil, 100 ml kunbagys maýy, 100 gram kanat, 200 gram un kajet. Barlygyn jakşylap aralashtyryp, hamyrymyzy daýyndaýmys. Şumsak hamyrymyzy kolumyz bilen alyp, döngülek formada peçene jasaýmys. Bizim peçenelerimiz osloy boldy. Endi bunu 15 minutga 180 gradusda pişiremiz. Peçenemiz daýyn. Reseptim unaýarsa, like basyp kommentariý kaldyryňyzlar. Meniň kanalyma жазылыңыздар.